Salam mehriban illeşlerim. Siziň hemmeňize ýurda badançylygyny, arskal döwletiňiň köp bolmagyny arzu edýärin. Ne bu studiýama Serdar Tokaýew enim ses goýmagy geldi. Eger de kim aýtjak aýdymyň sağa taýar bolsa, ilçinde minuson diýilýärdi. Arkaýyn liçkama ýazyp bilersiňiz. Ziyada studiýasy siziň hyzmatyňyzda. Ay sağ olayım. Anlar netijesinde bir dinleýärler näher boldy hajym baha beren. Handiňläp gören. Sen gözleriň oňadan bakanda ýar her ýana, garaýşyňda süýgi bar, meni goýýan haýrana. Sen gözleriň oňadan bakanda ýar her ýana, garaýşyňda süýgi bar, meni goýýan haýrana. Ay sağ olayım. Näher bolup duran bir baha beren? Ay tuğlama daş hortray garaşandan beter gowy boldy bula. Arasda jogurtray. Ay bolýan. Sağ ol, gutly şonda. Sağ ol.